Günne baktlı diyen zat näme amşy? Ben bakman diýäňem. Baktly. Düşünmedim yani. Baktydy bilýän mi? Baktydy bilýän. Bakmalı mı? Yok. Ha. Bakt diýmek. Bagıt ne? Bakt diýende. O yok, o daha şükür. O Salam, şu gün Recep Kellağın ýanyna gelip, ol hem goýunyň ýadgar kymna WhatsApp'tyr we onun çoponçylyk käri barada kiçiräjik interview aldım. Çoponçylyk kärine iň aňsat we kyn zat nämesi üçin? şu anhatla diýok şu goýunyňa. O kyn kärsi. O. Şoňa gelip bir bakaýanam ýok şunu. O bolu. Şoňa ýene geçerdik ben 60 ýaşadyk onu. Şoňa ýene da var. Kyn haýwan bu. Gowy haýwan, arasly haýwan janawy. Gowy bakyl hem gowy. Tüweleme bu. O berip dur näme diýdi? Hasyl näme bu? Horadan akla opsam anamla. Gallawlyk gerek de opsam o mala. O. Gallawlyk gerek. Bana da kakam urutdy. Ne içinden geçmeli, daşından geçmeli ya. Ya goýunyň sag taranyndan marmarlar diýip öwretdiler da. Kakanyňam çopon. O, kakam çopon bolan. Ömür dörap doğupsa. Goýunyň ýerine da. Eşege de şu minjek bolamyzda otlazak bolan. Näme dep şeýdip binýär gaňgadan ýapysyp şeýdip bindik de. Ondan ay borlan berede. O, näzaçylyk gowy zat, goýun ile gowy. Arasly haýwan. Söz ýokdur mu? Baky bersem. Hiç sana ana kâra. An. Bärini gowy gazygyl şu ýagda bilen näşe. Ýok, küpütek garaman daktamyn aýnany. Hemme dakta. Şu pejamalar hakikaten peç yoktur. Enteresanca şu peç. Bu peçte tıp doğu düşen peçler de bulur. Birden turunla umur çay paylaşıp yeni vermeler bu. Bu zanı günlük maka gitmeler. Neyse bu koyun diyen neymiş o. İyice çağı iyice diye bağlıyor. Koyun giyice diye bağlıyor. Hani. Şonyanlar onun bizden olsa bakıp vermeler bunu. Bir yerden yat duruyor yeni otluyor. Birsi diýdi ýa. Oo, bir şoda. Yerden yatıp durduğu yerin kulu bizden otlap onu. Bağdan her şey iyi mi? Lan. O şu koyun. O. Ne örmez bundan lezzet görün. Başkalarından lezzet görün doğru ben de. Şu yumurtkalarımızın şu yanında. Başka kär bol. Evet, başka kär görülenlerle. Dime koyun. O. Etmedin mi? Yok. Edelim derler. Dime koyun. O.